Lewawın Faraw etrafında yerli kassirlaryň ençemesiniň özara dildüwsügi girip bir näçe aýyň dowamında eýýam aradan çykan gartasyn raýatlaryň pensiýa haklaryny öz aralarynda paýlaşandygy ýüze çykarlandan soňra Tebitdäki ähli pensionerlaryň diýridigi barada pilnamy talap edilip başlandy. Sol bir wagtda sorulýan dokumentlary almagyň düzgünleri berkileşdirildi. Munyň netijesinde de raýatlar gosmaçy çykdyjylar we bürokratik päsgilçilikleri bilen ýüzbe-ýüz boldy. 2020-nji ýylda Farawyň pensiýa hasaby alys bölüminiň 4 kassiriniň iň azyndan 5 aýyň dowamında eýýam aradan çykan 31 pensioneri tanawdan çykarman, olaryň pensiýa haklaryny öz aralarynda paýlaşandygy belli boldy. Olara garşy jenaýat işi gozuldy we döwlete ýetirilen ziýany tölemeli edildi diýip bu ýagdaýlaryň jikmejiklerinden habarly yerli resmiýetlerin biri atlandyrylmasylyk şertinde habarçymyza maglumat berdi. Gurrungy ýan raýatlaryň özleri ýa aklawçylary bilen habarlaşyp bolmandygy de Lewawyn prokuraturasyndan bu barada resmi kommentari almak basartmandygy sebäpli olaryň anyk atlaryny we jenaýat işiniň jikmejiklerini aýan etmekden saklanýarys. Bu ýagdaýlaryň izi bilen Farawyň pensiýa hasaby alys bölümleri şu aýyň başyndan bäri 62 ýaşdan geçen raýatlaryň diýridigi barada kipilnama talap edip başladylar. Egerde bu kipilnama hudurlanmasa, onda raýatyň pensiýa haky onuň bank kartyna geçirilmez diýip yerli resmi habarçymyza aýtdy. Sol bir wagtda sorulýan kipilnamany almaň düzgünleri berkileşdirilendigi, munyň bilen de raýatlaryň gosmaçy çykdyjylary etneli bolýandyklary hem bellenilýär. Indi Farawyň owa arçynlyklарyndan ýöneki ýaşaýan ýeriň baradaky kipilnamany hem alyp bolmaýar. Munyň üçin pensioner 4 suratyny we degişli dokumentlerini gönümel etrap häkimligine tapşyrmaly. Häkimiň orunbasary etrawyň çetki owasyndaky raýatyň sol ýerde ýaşaýandygyny tasdik edenden soňra degişli kipilnama berilýär. Ýol, surat we belli çykdyjylar göz öňünde tutulanda bu kipilnama üçin her bir adam 100 manat töweregi çykdyjy etmeli bolýar diýip bu ýagdaýlary başdan geçiren faraply pensionerlaryň biri habarçymyza gurrun berdi. Türkmenistanyň Zähmet kodeksinde erkekleriň pensiýa ýaşy 62 ýaş, aýallaryň hem 50 ýaş diýilip kesitlenen. 2021-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap pensiýanyň iň pes möçberini kesitlemek üçin binýatlyk ululugy 372 manat möçberinde kesitlendi. Bu gara bazaryň narhy boýunça $12 deňdir. Azatlyň habarçylary pensionerlaryň diýridigi barada kipilnama almak düzgünlerinin berkileşdirilmegi bilen gartasan adamlaryň bank kartlaryna geçirilen pensiýa haklaryny hem nagtlaşdyryp bilmeýän kötönýändiklaryny belleýärler. Mundan başga da ýurtdaky ykdysady krizisiň we işsizligiň arasynda köp halatlarda masgalalaryň pensionerlaryň pensiýa haklaryna garaşly bolup durýandyklary hem nyktalýar. Biziň masgalamyzda 5 adam bar. Ählimiz hem pensioner ejemediň $20 pensiýasyna garaşly. İşlejek diýsek iş ýok. Enemiz özüne dözmäni tandan çykan galosyny hem täzelemän pensiýasynyň dolulugyny bize berýär diýip faraply ýaşaýjylaryň biri masgalasyndaky emele gelen ýagdaýlary suratlandyrdy. 10 fevralda 2020-nji ýylda ýerine ýetirilen işleriň netijeleri boýunça geçirilen iş maslahatynda Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow pensiýalary we döwlet kömek pullaryny bellemekde hem de hasaplamakda takykylygy üçin edip öz wagtynda tölemek boýunça degişli işleri geçirmek barada tapşyryk berdi. Emma ýurtdaky pensionerlaryň ýüzbe-ýüz bolan kynçylyklary barada kelam agyz söz aýtmady. Şeýle de anyk sanlar getirilmezden döwlet pensiýa ähtiýaçlandyrmasyna geçirmeleriň ýyllyk meýilnamasynyň 110,6 götürüm ýerine ýetirilendigi 2020-nji ýylda raýatlaryň meýilletin pensiýa ähtiýaçlandyrmasy boýunça pensiýa toplamalarynyň möçberini geçen ýyl bilen deňeşdirilende 11 götürüm ýokarlanandygy aýdyldy. Mundan başga da Berdimuhammedow ýurtdaky işsizlik meselesini hem gytyklaýyn boýuna alyp ýylatyň iş bilen üçünçüligi babatda Zähmet we ýylaty durmuş taýdan gorumak ministrliginiň alyp barýan işlerine nägilelik bildirdi. Emma munyň bilen bagly görüljek jikmejik çäherleri barada hiç zat aýdylmady. Ministriň öz sözlerine görä bolsa, täze iş orunlaryny döretmegiň 2015-2020-nji ýyllar üçin maksatnamasynda göz öňünde tutulan çäherleriň ählisi ýerine ýetirilipdir.